Her zatda gowulygy görüp bilmek, içki dünýäň ajaýyplylygynyň alamatydyr. Ömri manyly geçirmek üçin hemişe hereket edip ýörmeli. Hemişe hemme zat gowulyk bilen gutarýar. Eger gowulyk bilen gutarmadyk bolsa, onda ol soňy däldir. Kimligiňe, näme isleýändigiňe garamazdan, bir zady ýürekden isleseň, sen şoňa hem ýetersiň. Söýgi öz ýany bilen aýralygy, gaýgy-gamy, ýalňyzlygy getirse-de, biziň töleýän bahamyza degýär. Mümkinçilik diňe bir gezek berilmeýär. Durmuş hökman ýene birini eçiler. Çagalar ululara üç zady, Sebäpsiz ýere şatlanmagy, hemişe özüne iş tapmagy, özdiýenli bolmagy öwredip biler. Hemme zadyň gadyryny bil. Olaryň näçä durýandygyna däl-de, seniň ömrüň üçin näçeräk many aňladýandygyna garap, olary aýa.